Bismillahirrahmanirrahim. Dogasyny eşideliň. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulihi ve nebiyyihi Muhammedin seyyidil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hormatly musulman doganlar Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Baryňyza saglyk, hoşluk we barça işleriňizde üstünlik dileg etýärin. Umyt etýärin bu şerif Ramazan aýynda tutýan ruzalaryňyz we bitirýän ybadatlaryňyz Huda dergasynda kabul bolsun. Hormatly ussat salamat boluň minnetdar Hak Tagala siz eziziň dogasyny hem kabul etsin hormatly ussat tulfun we soraglar bar eşidäýliň. Boljak eşidäýli. Men bir diňleýjiňiz Şemsulla Afganystan kişwerinden Şordepe Uswarlygynyň Daglyk karýasyndan Balh welaýatynyň Daglyk karýasyndan. Kondädeler sizden bir sowalym bardy. Sowalym şul kepderi saklamak näguran kepderi alyp gelip ýany kapas ýa diwalda saklasaň soň däne berseň azar bermän şu kepderi saklaýyş nähil bolýa teşekkürler Akundädeler şul sowalyma jogap berseňiz. Hormatly ussat Owganystanly doganymyz bir sorag bilen ýüzlenipdirler jogap sizden. Dogry. Biz bernamaň başynda şu zady ýada beripdik. Musulman doganlarymyzdan islän zadymyz şu diýip, biraz soraglaryňyzy aça-açagrak ediň we birde bir soraglar iki bir peýdasy ýetjek zat bolsun. Indi kepder saklamak, saklamazlyk indi bunuň bir ne bir dine baglyşyklygy bar ne beýleki ýöne bir-ä kepder saklaňda bir maly Kepderi-de şeýle bir mal-da, şony kapasa salyp-da, ony çykarman goýmaklyk bu bir söýerli zat däl. Ondan soňra şoň yzyna düşüp-de, garaz, başga işiň goýup, aý, indi şoň yzyna düşüp, şony uçuryp, beýleki edip, we garaz, ynha, namazyň wagty bolýa, jemagat wagty bolýa, o zatlara kän garaman gezmeklik bu bir söýerli zat däl. Ondan soňra-da garaz şol kepderi saklaňda, ynha bir oňa-muňa muzahymeti ýetaýýa, oň-muň tamynyň üstünde gonýa, beýleki etýä. Sen-de ony uçurjak bolup barşyňa beýleň-şeýleň zatlary dagaýaň. Bu bir söýerli zat däl. Ýöne garaz, külli taryhda aýdar bolsak, bir kepderi saklamaklyk bir söýerli zad-a däl. Ýöne hop-da, bir ulakon günäden diýip-de oňa bir beýle diýer ýaly däl. Çünki näme, hop, bir adam höwes edýär, kepder saklaýar. Ýöne garaz, şeýle zatlary etmäni, ile muzahymet bolmany, özüne bir zerer ýetirmäni we öz wagtyny bihuda sarf etmäni getse, ol gowy bolardy. Hormatly ussat salamat boluň minnetdar inşallah bir doganymyz hem öz aratyn soragynyň jogabyny eşidipde peýdalanan bolsunlar ýene tulfun we hormatly ussat eşidäýliň. Boljak eşdeýli. Salamaleýkum. Ahuneniden bir sualym bar. Bir hendewem bar. Şoň eli döwük. Şu Täre Plaza diýer. Şony bir açyklap bersin diýer. Täre döwügiň müşgilini barmy ýokmy şolara açyklap bersin diýer. Bolýa hoşallar. Hormatly ussat bi tulfuny diňledik doganymyzyň biri bir sorag bilen ýüzlenip jogap berseň minnetdar bolarys. Dogry. Emma bir doganymyzyň ara atan soragy hakda aýdar bolsak, ynha bir adamyň şeýle bir işgali bolsa, ýagny eli döwlüpdir, gara şeýle bir kynçylygy bar. Şeýle bolan suratynda indi ony şoňa her bir elini ýuwmaly wagty gelende, dähret kylmaly bolanda kamilen şoňa mesh etmeli. We şu tarykada ony aýny ýuwdum adynda karar berip-de şeýtme dähretini kylmaly. Garaz indi meň elim döwük diýip-de ýöne goýagamaly däl. Garaz şeýle bir çäreler oňa agtarmaly. Hormatly ussat salamat boluň hormatly ussat ýene bir telefon bar muny eşidäýliň. Boljak eşdeýli. Alo salam aleýkum maňa maňa jogap iki dana sowalym bar ahun äjige nefil namazy baham bir bir adam bilen hemme nefil okyp bolýamy nefil namaz bir wagtyny birde ymamyň yzynda öňe şindem özüň okysaň bolýamy ýa dogry dälmi şoňa aýtsaňyz sag boluň elleňe azyk görmedim hajy abdulkerim pakga temir oglan. Hormatly ussat doganymyz Abdylkerim Pakga bu doganymyz Temir Garaguzy obasyndan iki sorag bilen ýüzlenipdirler indi jogap sizden. Dogry. Bir hormatly özüniň ara atan soragynyň başkysynda aýtdylar ki, indi nefil namaz okajak bolsaň şoňa azan çekmelimi? Indi garaz şeýle bir soragyň jogabyny aýdar bolsak, elbetde nefil namaz durbersin parz namazda bolsa her gaýsynyň şeraýatyna görä garaz öwünçäk bir Parz namazlarda azan çekse gowy bolýardy. Emma bu nefil namazdan sülüm ýok. Ne azanyň geregi bar, ne tekbiriň geregi bar. Oňa ýöne özi näçe rekat okajak bolsa, durup-da okaýagamaly. We emma bu hormatly ýene bir soragyny aýypdyrlar, bir adam namaza dursa, bir ymama uýsa, aýa şu ymamyň yzynda Aýna ymamyň okyşy ýaly özi-de şeýle yzynda okymaly bolýamy, ýani okysa bolýamy, ýa okymasa-da bolýamy, ýani okysa gaýa onuň zereri barmy, garaz şunda bir açyklaň diýip. Hormatly dogan! Indi bir adam gara bir namazyny gelip ymama uýsa, we şol ymama yktyda etse, meselem ertir namazy ýa öýledir agşam, gara şu namazlaryň birini yktyda etse, onuň özüniň okymaklygynyň gerekligi ýok. Ýagny elbetde, ynha meselem ymamyň özi okyp dur, sen oň gapdalyndan okymaklygyň ýok, munuň gerekligi ýok, ony okyp bermeli dä. Sen özüň sakyt ýöne gulak asyp-da durubermeli. Bolsa salamat boluň. Inşallah bir doganymyz hem öz ara salan soraglarynyň jogabyny eşidip-de peýdalanan bolsunlar. Ýene tulfunma eşdaýliň. Boljak eşdeýli. Beýik Taňryň ady bilen Essalawmaleýkim hormatly ussady muhterem Hajy Ahun Hanefi we gadyrly mähriban radio işgärleri we muşdak diňleýjiler sylag bilen Gamat kök Ugudepeden Mübarek şerif Remezan aýda etýän taat ybadatlaryňyzy Allajan öz keremi dergähinde kabul etsin inşallah ussadyňyz bilen Birki sany sorag bilen hormatly ussada ýüzlenýän. Başky soragym, ine biziň zyýaratgählerimiz ýaş juwan oglanlara we hem gelin gyzlara bir täfrijaý bolup barýa ta zyýarat. Şu barada şulara näme aýtjak sözüň bar bolsa? Ikinji soragym, jumma namaz düşüp okulýan şäherlerden ýa obalardan birneçe adamlar her hepde täfri diýen bolup, jumma namazyny terk edip aýlanyp börse şulaň jumma namazynyň hökmi näme? Jumma namaz düşmeýän obalardan hem şeýdip aýlanyp börsele emmä jumma namaz düşýän ýere gelse bulaň hökmi näme? Mysapyr bolupda hemişe aýlanyp beräýleň jummasy näjüre bolýa şularda bir açyklap beraseň bişek minnetdar boljak. Üçünji soragym ine köplenç toý tutjakla ýa gyz çykarjakla alýan gyzyl kümüşlerini ýa jehiziýelerini, iýip-içýän zatlaryny, hatda bir gymmatly maşyn alsa-da, şulaň barysyny fezaýy-mejazy örüde goýup, bir towar kişiň ýüregini agyrtýarlar. Şulara bir aýtjak sözüň bar bolsa, biz diňlemäne teýýar. Hoş Alla ýaryňyz bolsun, salamat boluň! Hormatly ussat doganymyz Gamat Gök hemişeki diňleýji bolan doganymyz Gurban radiosyna ýüzlenipdä üç soragy ara atypdyrlar indi jogap sizden. Dogry. Bir hormatly özüniň ara atan soragynyň başkysynda aýtdylar ki, Ynha birnäçeler gara jowan erkek adam bolsun, gyz oglanlar, ynha meselem zyýaratgärlerini tefrijaý edipdirler diýip. Elbetde bir doganymyzyň aýdyşyndan belli bolýar ki, olaryň şeýtmekleri bir dogry zat däl. Zyýaratgär diýenleriniň bir şeraýty bar, şol şeraýtyny bitirip-de bir ýagşy adamlaryň zyýaratyna barsalar, şoňa görä şony Zyýarat etmeli we şeýlelik bilen günä gazanmaň ýerine bir gadar-da sewap gazanmaly. Çünki ol hökmän bir ýagşy adamlaň zyýaratyna barýandyr. Biz ýagşy adamlaň zyýaratyna barýan, baranda ynha bir iki rekat namaz okymaly we ondan soňra-da barmaly. Şol öliň gapdalynda durup-da şu zyýaratgaň Essalamu aleýkum ýa ehlel kubur diýip-de, şeýle salamlaşmaly we ondan soňra-da ynha duran ýerinden we soňra oturyp-da bir Kurany Kerimden bir mukdar okymaly we şeýlelik bilen ony zyýarat etmeli we şeýlelik bilen bir mukdar şeýle sewap gazanmaly. Emma bu doganymyzyň aýdyşyndan birnäçeler barýan bolmaly şu zyýarat diýip we emma zyýarat diýýärler şonok beýleki-de ol meselem şony zyýarat adynda barmaklyk bilen gerdiş edip Beýleki edip, o tak baryp, bu tak baryp, etmeli däl zatlary edip, bu gara teleke zatlar murtekip bolup, sewap gazanmagyň ýerine günä gazanýan bolmaly. Elbetde, günä gazanmaklyga emal aňsat birnäçeleriň arasynda. Öňünçä şeýle zyýarat diýip barýarlar, weli zyýarat etmäň ýerine bu gadar başga bir günäkärçilik bar zatlary etýärler we bi hökmän olara bir kän günäleri ine onuň gazanmaklygyna sebäp bolýar. Ondan soňra-da bir doganymyz Aýdypdyrlar ki, birnäçeler, meselem, jumga namazy okymagyň ýerine, jumga namazyny terk edip, garaz, başga bir zatlara meşgul bolýarlar. Ýagny şol jumga namaza barmaýarlar, jumga namazlaryny terk etýärler diýip. Elbetde, jumga namazy terk etmeklikde bir gaty ullakan günäkärçilik bar. Ynha, meselem, jumga namazy diýenleri Allatagalaň bir buýran zady, bir ýerde jumga düşýän bolsa, şo taýda jumga okymaklyk Allatagala buýrupdyr. Biz Allatagala şeýle buýran bolsa, onda şol Ýerde jumga okymaň ýerine başga beleň-şeleň zada murtekip bolup-da, bigadar günäler murtekip bolýan adam, indi onuň işi näjüre bolar? Onuň sewap gazanmaga ýok, belki bigadar günäler oňa hasyl bolar. Biz oňa görä gaýrat etmeli. Şeýle jumga düşýän ýer bolsa şeýle jumgasyny okymaly hökmän. We ondan soňra-da jumga düşmeýän-de bolsa, Bir adam jumga düşmeýän bolsa şu tak barsa, Onda şo taýda jumgasyny okysa ýagşy diýipdir. Ýagny mümkindir meselem bir adama jumga öz obasynda düşmeýän bolsun, weli bir jumga düşýän oba bara diýip, onda şo taýda şo jumga goşulypdyr, jumga okysa, onuň üçin bu gadar sewaply diýipdir. O jumgany terk etýän adam, jumga düşýän ýerde jumgasyny terk etýän adam, ynha bu gadar onuň üçin günäler ýazylypdyr. We indi şu jumgany terk etmekligiň özünde, ynha meselem Pygamber aleýhissalamdan nakyl bolan hadysa görä aňatsak, şonda jumga düşýän ýerde bir adam jumgasyny okymasa, şoňa meselem bu gadar pul sadaka bermeli bolýar. Ýagny şoňa bir dinar diýýärler, bir mysgal gyzyl. Şoňa bir mysgal bolmasa ýarym mysgal şoňa gyzyl sadaka bermeli diýýär. Ikilenjide bir mysgal sadaka bermeli diýýär. Bu gara şeýle bir gaty günäkärçilik bolansoň şeýle zatlar onuň üçin bolýar. Ondan soňra-da şu jumga-da şu jumga düşýän ýerde jumga okymany hol musafyr sekdiýärler birnäçeleri diýipdir. Indi bir adam jumga düşýän ýerde gelip-de jumga okymaly ýa birnäçeler hatda jumga düşmeýän ýerde-de hol palan ýerde jumga okulýar diýip-de şo tak baryp şol jumgasyny okaýar. Olar çyndan mu'min adam, çyndan musulman adam şolar. Emma birnäçeler şeýle jumga düşýän ýerde-de jumgasyny okymany we belki başga musafyrlykda otak-butak giden bolupdyr, gara şu jumgadan özünden bir bizarlyk hök edýär we netijede onuň üçin köp günäler, köp asyçylyklar onuň üçin hasyl bolýar. We emma bu hormatly ahyrky soragyny aýypdyrlar, birnäçeler meselem toý tutar bolsalar, ynha meselem Şo toýundan çürim gerek diýip beýleki edip-de gara şoňa bu gadar meselem bir zatlar alýarlar. Meselem könekdir, gyzyldyr, kümüşdir, beýlekidir we şunýaly zatlar alyp-da şony görgä goýýarlar. Ýagny hemmeleri kökedýärler we şeýlelik bilen-de bu gadarlaň ýüreginiň agrymagyna, ýüreginiň ynjymagyna we şeýlelik bilen şonuň üsti bilen-de bu gadar günäkär bolmaklaryna sebäp bolýarlar. Hop sen bir zady alyp dursuň, alyp dursuň özüň Alla goý, Sen başgalara kökenmek, ony ile ýaýmak we gara şeýle zatlary etmeklik näme üçin gerekli? Biz oňa görä o zatlary etmeli dä, beýle görgä goýmaly dä we netijede şeýle bir zatlary alsaň-da, özüňe gerek bolan zady, gara şu toýda ystygmal edilmeli zady ine şeýle almaly, özüň üçin hasyl etmeli we netijede ony oňa-muňa kökezip ýörmeli däl. Hormatly ussat salamat boluň inşallah bir doganymyz hem öz ara açan soraglarynyň jogabyny eşidipde peýdalanan bolsunlar ýene hormatly ussat bir tulfona porsat ba eşdaýly. Boljak eşdeýli. Salam aleýkum Radio Gürgeniň bernamasyny işläp beren arman ýadaman zähmet çekýän doganlama salam bolsun we ýene ahun ulamalara teşekkür etýärin gowy wagyzlary radio eşdildi jama haýyrlaryny ýetirip durlar takdyra teşekkür etýän we ýene okaýan namazyňyz hatmy tarawysyňyz We tutýan rozaňyz Allah dergahynda kabul bolsun. Ahun Rejepmämmet ahun tagsyrdan bir soalym bar. Näme diýip tesbi Allah Tagalanyň ady tutup namazdan soňra üç däne 11 çekilip 33 bolýar we ýene üç däne 33 çekilip 99 bolýar. Şony açyklap berseler memnun boljak. Hormatly ussat, bi telefony ýa soňky sorag hem eşitdik. Doganymyz tesbi hakynda sorapdyrlar, jogap size. Dogry. Elbetde bu zatlar ynha Pygamber aleýhissalatu wessalamdan nakyl bolupdyr. Bu gadar hadyslar şu ugurda tesbih aýtmaklyk, şeýle zatlary aýtmaklyk, ýagny bir sogaply zatlary aýazlamaklygyň hakynda köp zatlar nakyl bolupdyr. Şol sanda meselem bir gün Pygamber aleýhissalatu wessalamyň bir uruşdan öwrülip gelende bir mukdar zat bilen gelýärler. Bir mukdar indi gul, gyrnak beýleki-de şol jeňde ony zat edip-de getirýärler. We şonda Hezreti Fatyma razyýallahu anha indi her günde gara şeýle eli bilen aýlap-da bugdaý degi ýaňky un etýärmişlikler, şonda elle gabaryp zat gal şeýle halata düşýän. Şonda Hezreti Alyýa aýdypdyr ki, Ýa Aly, baryp bir dädeme aýt diýipdir, ki bize-de bir gul bersin, şunýaly zada bize kömek bersin diýipdir. Şonda Hezreti Aly kerremallahu wejhe barypdyr. Ýöne ol ýerde adam kän bolansoň, aýtmaklygyna hyjalat edipdir, zat aýtman öwrülip gaýdypdyr. We şonda Pygamber aleýhissalatu wessalam öwrülip gelipdir we aýdypdyr ki, Näme, Aly, sen bardyň bir zat aýdaýjak ýanak bolduň, emma zat aýtman yzyňa öwrülip gaýtdyň diýip. Onda Hezreti Aly kerremallahu wejhe Fatyma şeý diýip aýtdy diýipdir. Onda Hezreti Resul aýdypdyr ki, Elbetde diýipdir, birnäçe zatlar bar diýipdir, size diýipdir, haýry bolar diýipdir. Ine, meselem, bir guluň bolsa diýipdir, şo gul diýipdir, seň birnäçe bugdaýy un etmeklige kömegi ýeter. Emma diýipdir, men bir zat aýdaýyn diýipdir, onuň sogaby saňa we haýry kärräk. Ol-da şu diýipdir ki, meselem diýipdir, her bir namaz okaýaňyzda, şondan soňra oturyp-da. 33 mertebe Subhanallah diýseň, 33 mertebe Elhamdülillah diýseň we 33 ýa 34 mertebe-de Allahu Ekber diýseň, şundan size bu gadar sogap ýetişer ki, ol guluň size gelip-de kömek bermeginden munuň fazyleti, munuň sogaby kärräk diýipdir. We şon ýaly elbetde başga-da bu gadar tesbihler bar ki, şo tesbihleri aýtmaklykda zyýada sogap hasyl bolýar. We indi bir-de bir nowgy hili. Bu garaz şeýle tesbihleri namazdan soňra aýdylýar we şol çyndan fazyletli we sogaply zatlar. Da men-de teberrük üçin birnäçe tesbihi şu ýerde aýdaýyn ki, çyndan bir sogaply diýlen tesbihden. Ynha Pygamber aleýhissalatu wessalam bir gün namazdan soňra öýden çykyp gitdi diýýär. We şonda Hezreti Hafasa Pygamber aleýhissalamyň zenanlarynyň biri Namazynyň üstünde tesbih aýdyp otyrt diýýär. Bu bir tesbih aýdyp hem şundan garaz käräk sogap gazanjak bolup kän tesbih aýtdy we soňra bir wagt guşlugrak Pygamber aleýhissalam öwrülip geldi diýýär. Bu şonda-da sen şu häkiden bäri otyrsyňmy diýdi diýýär. Onda hawa men şondan bäri tesbih aýdyp otyryn, kän tesbih aýtdym diýdi diýýär. Onda Pygamber aleýhissalam aýtdy diýýär, Emma men ýöne diýdi diýýär, şu barşyma bir dört däne tesbih aýtdym. Şu dört däne tesbih seň diýdi diýýär, Bu bir gezeg-ä durubersin, olar şu gün diýdi, tesbih aýtsaň-da diýdi, şondan sogaby kärräk diýdi. We şol tesbihi-de men şu mahal size okyp geçeýin, ta siz-de ony aýtda şondan kelle kän sogaplar, fazylatlar gazanar ýaly. Subhanallahi we bihamdihi, Subhanallahi we bihamdihi iddete halkihi we ryzai nefsihi we zinete halkihi we milake amalihi. Ynha, şu tesbihi aýtmaklykda kän sogap bar diýip, Pygamber aleýhissalatu wessalamdan nakyl bolupdyr. We elbetde munda aýdyp geçeýli ki, bir wagt bir adam gije ýatjak bolup durka, meselem ukym gawy tutsun, jaýrak ýataýyn diýjek bolsa, ine şeýle şonda diýipdir, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber şunuň her haýsyny 33 mertebe aýtsa, soňra şoň ukusy gawy tutar we onuň fazyleti, sogaby-da şeýle känden-kän sogap onuň üçin hasyl bolar diýipdir. Hormatly ussat salamat boluň minnetdar soraglara jogap bölümine berlen wagt hem gutaryp bardy geljek sela çagyna çenli sizden hoşlaşýarys alyp barýan işleriňizde hem üstünlik arzuw etýäris taňryýalkasyn. Bolýa hoş salamat boluň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.